بسم الله الرحمن الرحيم. Rolokon şübheyi ki İslam'a oklanılıyor. İslam kılıcın zor veren geliptir dünya yüzüne. İslam zor veren, İslam mecbur ediptir insanları tayinki özünün aşağına vazir destine salmak için. Ve şunu da şu gurrunu da ağırlanıp hey şeyla İslam zor veren geliptir ki dünya yüzüne. İslam katlı gayret veren, İslam bu kadar insanların kanını dökme veren, insan bu kadar ha kavgalar veren, insanların arasına geliptir bir nedir oluyor deyip bir adacık entek gurrunu ağırlanıp otuyup ey Müslümanlık Allah mahtum olur Rumistan'a, çallık kılıç Hindistan'a, Badakhşan'a, Türkistan'a, yedi iklime han mollu diye mahtum oluşan doğru peygamberimiz sahabe-i kiramları bilen kılıç bilenlerini her yurtlar bar fethetti. Ama aya şol zor bilen, icbar bilen hak dini kabul ettirdi peygamberimiz. Aya bu kadar kaçlık aretler ettirmeyi. Aya bu kadar kanlar dökülüptürmüş ol vuruşlarda. Tarihten haberimiz yok. Bir entek peygamı ağırlanıp oturmalı. İmam Ebul Hasan Nedevi rahmetullahi aleyh öz Kasas-ı Nebiyyin diyen kitabını getiriyor şu gurrunu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vuruşlarının hemmecigi 87 tane. Peygamberimizin vuruşlarının hemmecigi 87 tane. 27'sinde özü barmış, 60 tanesinde özü yok. Özü barına gazva değil ya, özü yoğuna seriye değil ya. Cem'en 87 tane vuruş Müslüman ve kafirlerin arasında boluptur Peygamberimiz bar vaktında. Ey Müslümanlar valla, şol vuruşların içinde neçe adamın kanı dökülüptür. Neçe Müslüman şehit boluptur ve neçe kafir helak boluptur. Ebul Hasan Nedevi rahmetullahi aleyh haydiye tamam vuruşlarının içinde iki taraftan ölün 1018 neferdi diye. Fakat 1018 neferdi. Gelip İslam katlı gayret bilen, kan nükme bilen, zor bilen tamam yurtlara yayradı deyip aydiye Allah cevap verdiler. Vakti ki Fransa El-Cezayir'e yani Fransa bilen El-Cezayir'in altında vuruş olanma birci tane bomba atomu bilen 40.000 adamı El-Cezayir'den yok edip himmeciklerini kan döküp de şehit etti. Ay yaşalarda ne deyip keplenmeye? Birci tane bomba atomu ki fakat azmayış için şu beceren bombum şu ater radyoaktivi kudretin ne kadar bağlılığını bilmek için birci tane bomba okladı El-Cezayir'in üstüne 40.000 adam şehit olmuş onunla. Peygambercan 87 tane vuruşunda 1.000 tane adam o da Müslüman ve kafirden Müslümanlar şehit olup kafirler helak bolupdurlar. Hem de bugün kun bolyan bir cübbon baran bilen bir şehri dargadıp göçürüyor Allah. Bir tohur adamları darga diyala nabud etiyala bula ne deyip adam gözüne vurulmalı. Eğer İslam zor bilen gelen olsa, kılıç bilen gelen olsa, Afrika ki şudur şu Müslüman niyetin olacak. Endonezya ki ekseriyeti Müslüman, Malezya ki Punjab versedi, yarı dini Müslüman, haysi bir kılıç şu yurtlara vardı. Haysi bir İslam'ın sepatı, İslam'ın koşunu şu yurtlara vardı. İslam barıptır ama hiç zor da yok o yurtlara. Hemmecikde Müslüman yurtlar. Yani ki elli yılın içinde bir amargeri olupdur. 1313 yıldan 1363 yıla var yansa 50 yıl arası. Şu 50 yılın içinde dünya boyunca dilin hayfi birinin roştuken hayfi bir köfeliye İslam, Yahudiyet, Nasraniyet, Zertuştiyet ve beyleki diller
haydi bir köpelýärligine amar alanlaryna şol 50 ýylyň içinde İslam dini beter awuz alyp barypdyr. Kan köpelmäge durupdyrlar dünýe boýunça. Şol 50 ýylyň içinde musulmany kafirin birji däne de gurşy bolmapdyr musulmanlyk walla. Birji däne gurş musulmany kafirin arasynda bolmapdyr şu 50 ýylyň içinde. Wa bagadyr ha musulman bolýanny kämmiş. Ya hemin şumada deňde Amerika ýurdunda bagat musulman bolýanken, Awropada bagat musulman bolýanken, İnglisde bagat musulman bolýanken, ey şol adamlara kim kılıç çekip tel musulman bolýar şumal? Awropa we Amerikada haýsy bir musulmanyň kılıçy, haýsy bir musulmanyň tiri tufangy däni şolary ejbar edýär musulman bolmagyna. Milyonlarça adam dünýä ýüzünde musulman bolýaty, haýsy bir şumal ejbar bilen musulman bolýar. Haýsy birini kılıç çekilipdir. Ya hemin yazda septemberdan soňra 9 ay soňramyny amar alyp görüpdirler. Hemin Amerikan özünde 34.000 adam musulman bolupdyr. Awropada 22.000 adam musulman bolupdyr. Kösüzde ýana. Haýsy birini bar kılıç çekilen kam? Sen musulman bol, bolmasa kanunda körsüpdi. Ýa-da bulara hikmet kılıçy başlaryna baran mykam, ilim kılıçy başlaryna baran mykam, Kur'an kılıçy, şeriat kılıçy başlaryna baryp da olaň fikirlerini we ýa-da agydalaryny oýandyran mykam. Ýa-da demirden bolan tiri tufanklar üstüne baran mykam. Ey musulmanlar walla, şoňa aýdaýlyň, Inglistanyň ulukon newisendesi bir kim aýdýar? George Bernard Shaw diýen adam bir kefinne näme diýipdir, kulak asyn. Arabi terjüme bolanna aýdypdyr. İza malaka rajulun misla Muhammadin zamam al-umur fil alam al-muhtadar lakana ajdaru bihi an yahilla jami'a mashakilihi wa yajriba lil alam mazidan min as-sa'adati was-salam. Şol George Bernard Shaw diýen adam bir ulukon üýşmelikde aýdypdyr. Eger şu zamanda diýipdir. Eger der asr hazır dipdir. Eger Muhammed ýaly adam sallallahu aleyhi ve sellem musulmanlyň peýgamberleri Muhammed ýaly adam şu dünýäniň müdiriýetini el alan bolsaydy tamam müşküllerimiz hal bolardy dipdir. Günmügün alim ýaktalypda saadaty artmagy durardy dipdir. Haýsy bir adam kılıç çekip bolşuny aýtdyran kamşyl adam ha? Özü kafir Inglistanyň bir ulukon meşhur newisendesiniň biri. Haýsy bir adam maruf bolan, bagat şarap harida, bagat raqs awazda, bagat gumarlyň sünnet garq bolup ýören, kat istigen isteyen kafirike gelipdi musulman bolup, tamam urku jazyny diwip aýryp, hanyndigisin tätil edip, özüne Yusuf İslam ad takypdy musulman bolupdyr. Haýsy kılıjyň zor bilen İslama gelen kam? Ki bugün bir bahanaň üstünde musulmanlar kılıç bilen dünýä ýüzüne ýaýrapdyr diýerler. Haýsy bir kılıç bilen şol musulman bolupdyrlar. Ýa-da ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal maw'izatil hasana wajadilhum billati hi ahsan. Hikmetu maw'iza kılıçy bilen bu musulman bolan makam ýa-da. Ki gelip Hudaý saklasyn, irada aýbetmeli, musulmanlar zor bilen dünýäni feth edipdirler we eýelapdirler diýip o şuurluňda allanmaly. İnşallah berilen jogaplar bir kim kifayet etsin bir näçe oglulluň zihnindäki bolan suallara we ol serwer serdara alim şu oturuşykdan ruhunyň şad bolmagy üçin berilen jogaplar bolla elhamdülillah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.